Şol günler yine bir ulu mähelle ýygnandy. Olaryň iýmäge hiç saatlary bolman soň İsa şähertlerini ýanyna çagyryp olara: "Bu mähelle haýpym gelýär. Bular 3 gün bäri meniň ýanymda. Iýmäge hem hiç saatlary ýok. Bulary öýlerine aç goýbersem, ýolda ysgyndan gaçarlar. Olaryň käbiri uzak ýerden gelipdir" diýdi. Şähertler ondan: "Bu çöllükde olary doýurar ýaly çöregi nirden tapyp bolarka?" diýip soradylar. İsa: "Näçe çöregiňiz bar?" diýip olaryň özlerinden sorady. Olar: "7 sany" diýip jogap berdiler. Onsoň İsa mähelle ýerde oturmagy buyurdy. 7 çörek alyp şükür edeninden soň bölüşdirdi-de paýlamak üçin şähertlerine berdi. Olar hem bulary mähelle paýladylar. Olaryň biraz balyklary hem bardy. İsa şükür edeninden soň olary hem paýlamagy buyurdy. Hemmeler iýip doýdular. Artyp galan bölekleri ýygnap 7 sevedi doldurdular. Ýenler 4000 goloy adamdy. Onsoň İsa olary ugratdy. Özü bolsa desine şähertleri bilen gaýga münüp Dalmanuta sebitlerine gitdi. Fariseyler gelip İsa bilen jedelleşmäge başladylar. Onu syynajak bolup gökten bir gudratly alamat görkezmegini talap etdiler. Ol hem ah çekip: "Näme üçin bu nesil alamat talap edýär? Size dogrusyny aýdýaryn. Bu nesle hiç bir alamat görkeziljek däldir" diýdi. İsa olaryň ýanyndan gitdi we ýene gaýga münüp beýlek kenara geçdi. Şähertleri çörek almagy unudan ekenler. Gaýykda ýanlarynda diňe ýekece çörek bardy. İsa olara: "Hüşkär boluň. Fariseyler bilen Herodyň hamir maýasyndan äge boluň" diýip duýduruş berdi. Olar bolsa özara çekeleşip, "İsa muny biziň çöregimiziň ýokdugy üçin aýdýar" diýşärdiler. İsa olaryň näme diýşärniklerini bilip olardan: "Näme üçin çöregimiz ýok diýişip çekeleşärsiňiz? Siziň entegem akylyňyz ýetenokmy? Düşünmeýärsiňizmi? Ýüregiňiz şeýle gatymy? Gözlü bolup görmeýärsiňizmi? Kulakly bolup eşitmeýärsiňizmi? Bolup geçen zatlar ýadyňyza düşmeýärmi? Men 5 çöregi 5000 adama bölüp paýlanymna, galan döwümlerden näçe sebet doldurupdyňyz?" diýip sorady. Olar: "12" diýip jogap berdiler. İsa ýene: "7 çöregi 4000 adama bölüp paýlanymna, artyp galany näçe sebet bolupdy?" diýip sorady. Olar: "7" diýdiler. Şonu İsa olara: "Entek hem düşünmeýärsiňizmi?" diýdi. Onsoň İsa bilen şähertleri Betsaida geldiler. Ol ýerde İsanyň ýanyna bir kör adamy getirdiler we oňa elini degirmegini sorap oňa ýalwardylar. İsa kör adamyň elinden tutup onu obanyň daşyna çykardy. İsa onuň gözlerine tüýkürip ellerini onuň başyna goýup: "Bir zat görýärsiňmi?" diýip sorady. Kör başyny galdyryp: "Adamlary görýärin. Olar ýörep barýan agaçlar ýaly bolup görünýär" diýdi. İsa ýene de ellerini onuň gözlerine goýdy. Kör çiňerlip seretdi. Şifa tapyp bar zady aýdyn gördi. İsa: "Oba girme" diýip onu öýüne ýiberdi. İsa şähertleri bilen Kaysariya Filip şäheriniň goloýundaky obalara gitdi. Ýolda İsa şähertlerinden: "Adamlar maňa kim diýýärler?" diýip sorady. Şähertleri:
Käbirleri Yahya çümdürüci, käbirleri İlyas, başga birleri de peygamberlerden biri diýerler, diýip jogap berdiler. İsa olardan, siz maňa kim diýersiňiz? diýip sorady. Petrus, sen Mesihsin, diýip jogap berdi. Şonu İsa olara özü hakynda hiç kime hiç zat aýtmadygy tapşyrdy. Onsoň İsa şägirdlerine insan oglunyň köp görgüler görmenligi, ýaşullar, ýolbaşy ruhanlar, Tövrat muallimleri tarapyndan ret edilmeligi, öldürilmeligi we 3 günden soň dirilmeligi hakynda öwretmäge başlady. Ol bu sözleri açyk aýtdy. Petrus bolsa onu bir çete çekip, onun aýdanlaryna garşy çykmaga başlady. Emma İsa öwrülip, şägirdlerine seretdi we Petrusa, "Çekil öňümden, şeytan! Sen Hudaýyň işlerini däl-de, insan işleri hakda oýlanýarsyň," diýip käýedi. İsa şähertleri bilen birlikde mähelläni de ýanyna çagyryp olara şeýle diýdi. Kim meniň ýzyma ermek isleýän bolsa, özüni inkar etsinne, haçyny alyp ýzyma düşsün. Kim janyny halas etmek islese, onu ýitirer. Ýöne kim janyny meniň we hoş habaryň uğruna ýitirse, onu halas eder. İnsan tutuş dünýäni gazanywam, janyndan mahrum bolsa, ona näme peýdasy bar? İnsan öz janyna derek näme berip biler? Bu biwepa, günäkär neslin arasynda kim menden we meniň sözlerimden utansa, insan oglu da atasynyň şöhratyna, mukaddes perişteleri bilen gelen mahaly ondan utanar.